Merhabalarım. Sizin hemmeňize şu ýerde şu istoriýany ýazmak isleýän, näme üçin gelin atly aýdymy çykaranyma eýýäm hepde bolup gelýär. Ýöne şulaýdyň üstüne kendi rosum gelen ok. Dogry aýtsam, onça aýdym kän hit boldy. Menne Hudaýa şükür sizin saýaňyzda. Şoň üçin şo bir aýdymyň üstüne eglenip durmak islämok. Dogrusy ýadadym şulaýdymdan. Nesip bolsa size täze bir aýdym işledim. Olam öň işlap goýupdym, taýýar edip, paplano hersi bir aý gitmeli. Ýöne şolar ýaly ýagdaý boldy, şu netijäge geldim. Şol aýdymyň üstüne basmak üçin ana täze aýdymy size goýup bermekçi. Häzir şu gün TikTok videolarymyz taýyn bolýar, ýaňy düşdük. TikTokda paýlaşaryn, Instagramda paýlaşaryn. Näme üçin geldiň atly aýdymym çyndanam gowy işlän aýdymlarymyň biridir. Sizin hemmeňiziň söýgüňiz gazanny muny maňa aýtma gerek gel. TikTokdaky düşülen videolar hem YouTube kanalymda eýäm şu 4 güniň içinde görülmän sanam aýdýar. Sizin her biriňize sag bolsun aýdýan mehribanlarym. Nesip bolsa inniki täzeligim mundan gowy bolmasa erbetler. Onam görüp halarsınız dep umid edýän. Näme üçin geldiň atly aýdymy nirede platforma aýdym ýüklenýän platforma bar bolsa aýdymy men aýtan variantymy dinleseňiz öz eýes hökmünde de meni görersiňiz. Amaly özüni kendikdi. Daýa şükür. Inniki täzeliklerini işlemene dowam edýär. Batır bilen odan ýaşy. Geldiler mi ya? Geldiler. Короче, täzeligim bar. Şu söz var ya, ýöne dilime dolandy. Näme diýýäm? Bu da femratdyra. Näme? Belliş. Aýdym bir allyk. Arsanan soradym. Intek yalnız çogap aýdyma klip edilmendir. Men şol klip edeýin diýdim. Diňe MP3 goýuldy, biram konsertden zatdym. O da edäý diýdi. Klipiň bir ýerinde dizädim özüm görünýär. Baka aýdym aýtman ýöne görnäýin diýdi. Men onu aýdym aýtma üçin gararym. Bu aýdymy ýene azık düzeltmeler var. Dowik bilen inşallah. Onu awazdan soň gelip eder. Klipden aýdymy papşa gowy eder inşallah. Bu klipe garaşyň bet bolýar inşallah. Of, öldürdüňiz. Kän soraýarlar. Dizetden sonra aýtdyňmy, ogurladyňmy dizediň aýdymy. Allah. Yok, Arslanjandan soradym. Arslanyň özü isledem onu. Sen aýtmaly şol aýdymy. Sebäbi sen bilen bizim energiýamyzdan deňgelýär, filosofiýamyzdan deňgelýär diýip isledi. Aýdymdan soň diňletdim Arslana. Arslanym aýtdy, ana şeýdi aýtmalydy. Gaty dogry bolup durup özüm çaýdypdy. Diýdi, garap giňrak bolmaly. Tamam. İlk bilen hemmeňize salamu alaykum. Türkmeniň aýynyň dabarasy Netibeden YouTube sayfamda goýulanlar. Kän garaşdyňyz? Bir 5 gün eýle bolanlar mehriban adamlar. Görüň, bu unuňyzdan turur diýip umid edýär. İnşallah ikinji, üçüncü sanlaram edip bolsa gözüňe tutýar. Mundan başga 11-nji awgust Abadada Soltan kenarda konsertde bolmak üzere gelişýär. Janyňyz sag bolsun. Merhabalarım, nähili ýagdaýlaryňyz. Nesip bolsa bugün men istoriýamdan daşlaşmak size gowy täzelik. Salam mehribanlarym. Biz taýýar. Nesip bolsa bu görýän köýnegimizem Han Sultan Waslaryň täze şifon kolleksiýasyndan. Haladyňyzmy? Oturuversene bacı. Näme düşýänim görkezler naşam. Mustaqlardan artyk derimi? Goňşlar barda sowal izin dogam etmeli. Goňşuň gowy bolsa da nähili bolan.
Gongsun gowy bolsa be kirlendir arayın. Kapyalaştırmalılar da onu. Bir mantmay beraydı. Meňe goňşym gowy bolsa bara hidir edip gizeti bilen aýdymay diýär. Şoňsylan goňşulam gowy karaoke diýär diňe. Vay bilemem. Geçin. Gongsun gowy bolsa arkaýyny gitjek ýere gidip bilýäň-de arayın. Ve arkaýyn bolýar ýigde sagalaňdan hem arkaýyn bolýar. Emma goňşun ýaman bolsa, Ay men bir da bilýän yer alma goňsalýan da bilýän. Gongsun yaman gongsudan ýuwaş aýryp gaçan ýagsydyr diýär. Goňşyň ýaman bolsa bara şeý öýüňe de giretin gelmem kädiýän. Dogry maýdaýyn. Şoňşyn goňşyň ýaman bolmasyn. Şoňşyn türkmen diýändir. Öý alman kaňyl ki goňşal diýýär. Onuň bir zaý satýar diýär da onuň zaýyny gat gymmat berýär diýär. Oho, näme gymmat berýän? Zaýyň bakatyna degen o gadiýse goňşym gowy diýär diýär. şugunju okudum şunu. Şan sorajakmyn.